Şol günlerde İsa Celiläniň Nasara şäherinden Yahyanyň ýanyna geldi. Yahya onu Iordan derýasyna çümdürdi. İsa suwdan çykyp gelýärkä asmanyň ýarylanyny we mukaddes ruhun kepteri görnüşde öz üstüne inip gelýänini gördi. Şol wagt gökden: "Sen meniň söwer oglumsyň. Men senden köp razydyrin" diýen owaz geldi. Mukaddes ruh İsa'ny dessine çöle ýollady. İsa çölle 40 gün bolup şeytan tarapyndan synaga salyndy. Ol ýabany haýwanlaryň arasynda ýaşady. Perişteler oňa hyzmat etdiler.